Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz Serdar Berdimuhammedowyň geçen hepdede Hytaý Halk Respublikasyna eden resmi sapary bilen baglanyşykly boljak. Ine şol saparda nämelere gol çekildi, nähir şertnamalar baglaşyldy, o taýda Türkmen halkyna näme peýda bar ýa ýok, şu meselelere geçmeden owul näme üçin soňky döwür şular ýaly duşuşyklar ýygjamlaşdyryldy Berdimuhammedowlar tarapyndan. Onuň öz sebebi bar, ol hem watandaşlar Berdimuhammedowlaryň maşgalasynyň we şolary gorap saklaýan toparlaryň şahsy howpsuzlygyny gaty uly howp salyp durşmaha. Sebäp olar öz esasy howandaryny yitirdiler siyasi arenadan. Ol hem bulan howandary getirip atasynam oğlunam şu kürsüde oturdan Orsiýet Federasiýasy hataqy Putin we Kreml'a götürdiler. Ine şolar näme buyruk berse bularam ýerine ýetirdiler. Inni Putiniň bugun bolmasa erti häkimetlen çetleşdiriljegi güýç bilenmi öz töweregine adamlaryň dilleşigi netijesindenmi ýa başga sebäplere göremi ol öldüriljekmi, diýeri galjakmy, diýeri galsa gaga suwdyna akidiljek. Gara gowluk bilen gutarmaly däl ol adamyň ömrü ýa onuň hökümetiniň. Demek, Orsiýet Federasiýasyna da gaty uly siýasy özgörüşler bolup geçjek ýakyn wagtda. Eger o taýda bolup geçýän ýagdaýlar şuňky bolup duran ýagdaýlar ýa-ni Berdimuhammedowlaryň we onuň töweregini gorkatdan alýan bolsa, demek ertesi güni Putin kakalary häkimetden çetleşdiren gününden ýa sagydyndan başlap bileňem dat gününe. Onuň boljagy görnüp durdyny Türkmenistanda da bütün Orta Aziýada ýa bütün öňkü postsovet giňişligindäki hemme döwletler ozal şol Rus imperializminiň asyna horlanıp ýa edilip gelen döwletler inni öz hakyky talap edip başladylar. Bir bölegi bar, bir bölegi talap edip berenlerim bar, talap etjek bolup oturarlarym bar, öz pikirini gizlemen açyk aýdyp oturan döwletlerim, milletlerim bar. Ýöne hemme ömüdegi şo tarapy gara hiç kim inni Orsiýet bilen iş salşyham gelenak, ona tabyn bolasam gelenak, olaň islenlik bahasyndan deger degmezine ýarym mowt ýa mowtdanam arzan öz ýerasy baýlyklaryny satasy gelenak, ýa-da Moskwanyň belläň ýol başçylaryny tabyn bolup ýaşasam gelenak halklar. Ine şol sebäpli Gurbanguly dogmasy bilen iýje güni urunup ber kimden himayet ýa-da goraw bolarkan. Owna 24 fevraly çeldi, geçen ýylyň 24 fevralyna çeldi. Bina hilim bolsa bir arkaynrakdy da, sebäp arkasynda Putin dur, on goşuny bar, gerek bolsa ene Türkmenistana goşun sarar, bizi gorar diýen umyt bilen bular hemme baýlygyny Türkmenistanyň Orsiýetyň eline tapşyrdylar da lükkeligi bilen. O bir günüň işi de 30 ýyllap edilip gelýän oýun. Ene onsoň görse uruş turdy. Bütün dünýä Orsiýedy we Putini ýazgardy ýa ýazgary otyr. Olaňam indi kejebesi dargyp başlady. Ors goşun dünýäde biz ikinji goşun ýani näsinji ornak goşunlygyny bugunky hemme ma'lum. Olaň aly bilýän galasam ýok, edi bilýän işem ýok bar. Bütün dünýäň öňüne eline galgadyp oturan ýadro dubinkasy bar ýaragy. Ay men onu basarın, ay onu ne dünyanı men yarın partladı. Ay etsin de şo ediyen varsa. Bizden belli küllü şo diktatörlerden dinar yani. Yani on basmacağım görünüp dur. O bir adam bilen bağlanışıklı knopka der. Şon dublir dediyen yana bir näçe tane gulluk ve adamla var. Şolardan ursut yaradıylık bolanın son. Yadar yarağın ya atom bombasının knopkasına basıp bolýar. Bolýar bu gurrun qıra goýaly. Biz şol näme üçin bula Hytaýa seýahat etdik. Hytaýyň öň ýanynda başlangyjy barda, Orsiýet görse tapdan düşüp barýar, bular özüniň howunlar gözlemeli. Atalow
Bular yankı Mirziyoyev'a sığınıp başladılar. Ol Samarkand duşuşunu görensiňiz. Ol atasynyň yani Gurbanoğlu bir Şowkat Mirziyoyev'in götüne sabunsyz girjek bolup men doganym diýip şeýle bir gadyrly görüşýär, şeýle gujoklaşýar. Ola maňa orden berdi. Ay näme etdiler? Ýöne şo taýdy, seren bolsaňyz, ýa-ni bir Erdogan bilen Aliýewiň ýüzlerine sereden bolsaňyz, öňsür turşuga tygyçan ýaly. Gurbanoğlu olara ünsen bermedi. Emma Mirziyoyew üne gujoklap, men doganym da dogan. Baştan aýakça duşuk torýança. Ene duşuk tordy. Gurbanoğlu da edil, emma deň derejeli orden berdiler. Erdogan'a verilen ýaly elbetde Erdogan'ı kemsetdi. Düşnükül zat. Ýöne ol adam ýuwutdy, bir şarpygy. Ýöne soňra inniki duşuk ornadylar Krasnovodskda, Türkmenistanyň deňiziň kenaryna. Eneýem otaýdy. Atalogul ýa-ni Erdogan bilen Aliýewiň öňünde ýazylyp ýaty. Doganym ikisini. Ene benem üçin bulara da howanlar gerek. Düşünmeler Mirziyoyew min gora biljekkä diýeklikde goňşusy bolanady. Ogurlyk edýän bolsalar, jömerlik edýän bolsalar, kömekkän ýok oňa. Diýmek, Türk dünýäsinde ýol başçylyk edip biljek. Adamym, güýjem, Türkiýe. Şoň üçin hany Azerbaýjanyň arkasynda durdagy ýalyk bolup, şoň üçin Ermeniler bilen ne uruşup, ne Garabagy ýygyny aldylar. Gerek bolsa galanyny alarlar. Indi şoňa göz ýetirip, ene Atalogul ikisi ýazylyp ýaty Erdogan bilen ýankyň öňünde. Aliýew. Ama näme diýjek? Gel ene deňizdakyny nebet kärlemidi ýanky ýataklamy bilelikde deli, häme deli işläli näme bolmajasy bolupdy. Bilemek näme olar allyğa aljak, ýöne şoň ertesi güni Orsiýet tarapy ýa barmagyny çommaltdy, Gurbanoğlu tarap ol ýa-ni bir Astrahan oblastynyň ýemesi bar, gubernatory. Bir 89 sany vilayet bar, şoň biriniň gubernatory ene öz başlyk we garaşsyz ýa-da bir tarap Türkmenistany haýbat atdy. Siz asıl şu deňiziň aşagyndan turba geçiräýmersiňiz. Ene taňa gerek bolsa. Ene şondan soň we yer astyndan gaz geçirmek, suw astyndan öçüp galy görürüm. Enne Gurbanoğlu näme etjegini bilenak. Orsiýetde min gazy muhtam gerekkä, bulamyjar Orsiýetiň gazyny Ýewropada alanak. Olam öz gazyny şu diňe öz çykarýan bahasyndan diýip Hytaýa satdy. Enne bilem şoň üçin Atalogul ylgak gitdiler, ýani Hytaý tarapy görleşmek üçin. Enne bir zada pikirlenip görüň, ýurtdaşlar. Şu taýda Orsiýet öz gazyny dünýä bazaryna Ýewropa satyp bilenek. Şoň üçin şu çykarýan bahasy barda ýerden çykarmak üçin bir topar harajat gerekdi. Şoň transport hyzmaty bilen ýerine ertmek hyzmaty bilen düşýän şol gymmatyny, şunu şo jaga bahasyny ene nebit bilen gazyny Hytaý bilen Hindistan'a satyp oturýar. Başga çykalgasy ýok, alajy ýok. Indi bir Atalogulum bar, ene men gazym, ene men nebitim satyn alyň diýip bulara möýdün hödür edýär. Ýöne bizi gorap saklan. Şo birden daşyndan gelip ene ýurda agdarmasalar, bizi häkimetden çetleşdirmeseler, bizi cezalandyrmasalar diýen ýaly ene maksatnama bilen, haýyş bilen barıp ene Çetin Piniň aýagyna ýykyldylar. Ýogsa ol başyna ýaptyrman Orsiýetiň mugut gazy akyp durgasyň türkmen gazyny nämesin? Olam özüne gerek şerti goýandyr öňüne. Gol çekişdiler, çykyp gaýtdylar. Indi näme bar bärde? Aslynda Hytaý nädip Merkezi Aziýa ýa Orta Aziýa ykdysady bazaryny girip bildi. Bir ozal Sovet Soýuzynyň territoriýasy, ondan respublika, şol Orta Aziýa, bäşi şoň içinde. Olamdan biri Türkmenistan.
Xitay ozal Türkmenistan bilen Merkezi Aziýa bilen iş taşan döwletler sebäp SSR oňa ursat berenok. SSR dargandan soň awtomatik halla ýa-terdi ene Orsiýadan ekin meýdanyna urilýan Merkezi Aziýa. Ýol başçylarym hawa Orsiýet bilen göni baglanşykly, hawa beýlekilerim bulan ykdysadydan göni baglanşykly. Orsiýet näme diýdi, haýdy bahadan diýdi, şo bahadan satmagy mejbur boldylar. Başlıklarının, yol başlarının tasdikler gelenen, bellep gelenen o Kreml. Şu neçeli şeyle. Inni onu Kreml ne için Putin öz ekinindeki bir bölük melleri Xitay'a berýär bağışla gel hana Türkmenistan'dan sewda et on gazyny ýarym mogdalyk git ya ene Tacikistan bilen on magdanlaryny alyp git hazaplaşmasy toprağyny al elinden diýen ýa-terde razylyk berýär. Sebäp Putin pikir etdi Xitay'ın görnüşünde on ýol başçysy Xi Jinping ýa-ni muňa dost bolar, dogan bolar, bilelikde bular Amerika, Ýewropa garşy durarlar. O men ölünçe men arkamda durjak Xitay bar diye niyet bilen etdi onu. Bu döwletlerin baýlygyny yarım mult almagy Xitay bilen dili uçdylar. Xitaydyň Merkezi Aziýanyň baýlyklaryny Orsiýadyň özüniň Sibirdäki hemme tokoýuny çapyp akit dağlar, düzler, jülgeler boş goýdy tokoýdy. Emma o halkyň özüne orta ýakma, odun alma gadagy barp öne ýakarlyk odun alsaň ene seni türme wasýar. Atak ýürüm millat Orsiýadyň men diýen ol asyrlar boýy ösüp oturan tokoýlaryny çapyp kesip Xitaýa gidýärler, o taýdan mebel edip dünýä satýarlar. Sebäp Putin önanny ya Xitaylar inandırdy gerek wagty biz sen arkanda palobum durur. Sen biziň diýenimiz bilen bol ýöne bize şu gerek, o gerek, bu gerek, o Baykalyň suwy gerek, Amuryň nämesi gerek. Bir bölek topragyna berdi Putin olary Orsiýadyň. Ay gara şeýdip ýarynjanlap öz häkimetini saklamak üçin gününi gördü. Ana Putin hakalar şeýdip oturka bulara da görüldi. Bularym näme hödürlejegiň bilmedi. Hana gitdi ol Tacikistanyň diktatory Rahman. Gitti şertname bağlaştı näçe milyard dollar onun beri bilmänsen Xitay maýtdy onu şu magdanly dagy meni maňa bermeli bolýan sen bergin hasabyna dip. Tacikistanyň territoriýasynyň bir bölegi alýardyny. Hana olum fakt. Inni Xitaylar gel pişik basyşyny edip Türkmenistanyň Lewap welaýatyny gurulýan şol ähli energetik karhanalar, himik karhanalaryň eýesi faktiski şolar. Nebet çıkanım bolsa, gaçkanım bolsa, dörlü ýa zäherli karhanada urulýanym bolsa, hemmejiginiň eýesi faktiski Xitay. Demek eýem Türkmenistanyň bir bölük territoriýasy howpasynadyr. Onsoň başlangyç taýda men oýlanýan zat bar. Gurbanulyň aýdan bir sözi bar. Hakyky türkmen bäherden bilen ýankyby näme? Halkan aralygyny ýaşaýan galan türkmenlerle. Demek onu Lewabyň halkyň gerekkä, toprağyň gerekkä, öz başyny aman saklasa bolçuk, razy ogurlan milliardlary bilen, maşgalasy bilen göçüp gitdi. Göçüp gitdiler de, bulan özüniň ötegörüň ähli ogurlan pullary, emlaklar Arab Emiratlaryna, Dubayda, zatda, o taýda, bu taýda. Şo taýda ýerleşdirýärler. Ýewropada gorkýarlar, Ýewropada ýerde işte ogurlygyny ýygyna gaýtaryp bermeli boljakda. Ýöne habar ýok, Dubaydan ellerini götürüp ogurlany artykmajy bilen getiriljek. O barada görürümde ýok bu ýöne. Olaň edip oturan işini edýärsin. Inni bardy şertname baglaşdy. Lellemiň ogly Kemakıl oldu. Şertnamada näme bar? Ýene de şol arkalaşyp nebet gaz sferasyna ýalňyz olby sewda satyk dostluk, dogurluk
İdinlenem ene şol ýa-ni Hytaýyň ýuwaşlyk bilen alış sistemasy bar da. Inni son ýani bärde türkmen tarapy diýerdi. Ine biräder universitetimizde Hytaý dilini okutmaya başlajak, Hytaý taryhyny öwretmäge başlajak diýip ine fakultet açyp atýlar Aşgabatda. Hytaýym oňa garşylyklygyny pogo bizem şolar ýalyn açýas diýip Pekin açýarlar. Ýöne Pekin'e açyljak fakultetler ýa okuwlar Hytaý dilini alınıp barjak. O taýda türkmen ýok, gowşulmaýyn ýaşap oturar. Diýmek, hem Pekin'e hem Aşgabatda ýaşlar Hytaý dilini okudyljak. Diýmek, bu ýaşlar ertesi gün Hytaýyň karhanalaryna Türkmenistanyň territoriýasyna hyzmat etmeli. Diňe şoň üçin bular okudylýar. Ya yetiştirilýär kadrlar. Başy bärde üýtgejek zat ýok. Inni onuň bir gara goýýas boli. Hanuň soň türkmen näme halk näme bährit görýär şu gol çekilen şertnamalardan bir näçe milliardlyk dollarlyk o şertnamalary gol çekildi. Oň bahasy näçe? Bu arada kelam agy hiç ýerde söz ýok. Hytaý bilen ozal öňkü baglaşan şertnamalaryny daýdylanak, orsiýet bilen baglaşylan bolsa näme aýdylanak, beýleki döwletler bilen näme baglaşylan bolsa aýdylanak. Iň soňky öýdek aýdylany, olam Sapar Marat Niýaz şol aýtma oğlum. Ýa-ni bir Moskwa bunu kowayradyrmana gelende mene o. Bu edip gasajalyp ene 25 ýyllyň kontrakty gol çekdirdiler. Şo taýda näçe milliard dollar onam aýdyldy, şo taýda bar. Bahasy ine iň soňky öýdek belli bolan baha şol. Şondan soň on ýa-ni milliard kub aktyrdy, 20 milliard kub aktyrly Orsiýada 5 diýe, faktyski ol SSR ýykylmaka 89 milliard kub bir ýylda öňürüp oturan gaz kälemi bar bizim Türkmenistanda. O gaz niraydy her ýyl. Asmany ýakyna. Diýmek, mut aktyrly. Şol öz häkimetini saklamak üçin Niýazda da şulatlar şeýledi, Gurbanoğlu da inni oğluna geçdi. Inni Gurbanoğlu Hytaýdan özüni howanlar we gorokçyny gözleýär. Hytaý bir uly döwlet, milliardlar oň ýemesi bar, ilaty bar. Inni şolar muňa gelip arka durjak, muň ogurlygynyň üstüni ýapjak ýa gerek wagty ýurtdan şonuň ogurlaryny alyp çykmagy kömek etjek, belki Hytaýda ýaşatjakdyr ýa ýene bir döwletde. Ine şolar ýaly maksatlary bar bolan. Şoň üçin bu türkmen halkynyň baýlygyny bilir ene. Çepesaga mut paýlap otyrlar öz jenayetlerine jogap bermezligi üçin ýa eden jenayetlerine. Bulan eden jenayetiniň sany sajagy ýok. 30 ýyl bäri bulan ýok eden halkynyň sany diňe türmelerde çüýredilip öldürileniň sany 50 000 adamdan geçýär. O beýleki biz ýetirilen ziyan bir ýurtdan çykarylan madde material baýlyklary hasaba edemde bu adam alýar. Insan dünýä gelenden soň ýaşamalydyr. Ýurtdaşlar, ýani şular ömrüni kesdi şular. Şu öz häkimetini, bir kanun häkimetini saklamak üçin. Inni öýräňmi? Bular Orsiýada barsa Putin bilen kakasy. Samarkanda barsa ene bir Mirziýew bilen ökesi. Erdogan bilen ýa Aliýew bilen gardaşy. Xi Jinping'im Hytaýa aýdýar da soňky şu hepde bilen ene uly takyrdy. Biz ýa Hytaý bilen Halk Respublika asyrlar boýy diýe dostlukly, doganlykly söwda gatnaşyklarymyz bar. Göz görteli ýalan sözler atýlar bilen. Haçandan näri Türkmenistan Hytaý bilen asyrlar boýy doganlykly ýa dostlukly söwda gatnaşygyny edipdir. Ýoga o zatlar watandaşlar. Ol ýöne bir halky kör sowat ýa bir sowat goýduk diýip agdyna gelen samra otýlar. Bu zatlar ýerleýän adam badyr meýdanatlar. Ýöne faktyski ene göz görtele ýalan sözler otýlar. Bolýa inni bilen şu 30 ýylda halkymyzyň gözüne al salyp ene şolar ýaly dürli mahinasiýalaryň ýa spekuliasiýalaryň üstü bilen
döwletin, milletin baýlygyny, ogurlany geçermi şu bolşy ýaly? Ya jogap bermeli bormy bular? Men şu soraga 30 ýyl bäri jogap ana azatlyk radiosynyň üstü bilen berip gelýän. Niýazada Urbanulada indi millellimin oglunydy. Bulan hemmesi bir kanun kürsü eýelen adamlar. Şunu ýatdan çykarmaň watandaş. Şular döwlet kürsüsini ýagny prezidentlik wezipesini üçüsen bir kanun eýeledir. Dörlü döwürde dörlü manipulasiýalaryň üstü bilen, dörlü mekirliň üstü bilen ýöne şular hemmesi 30 ýyl, 32 ýyl bäri men prezidentlik niýazym kürsüne çykyp elen gününden bäri muň oglunyň howyny basyn bir ýyl bolýar. Bu wezipen bir kanun eýlep oturany. Şulaň hemmesi bir kanun. Onu subut etmek üçin elimizde tonalap subutnamy bar. Onu hem nesip bolsa taýda Türkmenistany eder. Şonuň üçin men ozal aýdyp gelýärdim. Niýazym döwründen baglaşyp bersin kim bilen, haýsy döwlet bilen, näme şertnama baglaşýan bolsa. Gurban olam şoň gal. Indi muň dogmasy bar da gurrunam ýok. Ýöne şularyň çekýän goly bir kanun. Täp özleri bir kanun wezipeni eýlep oturan adamlar baglaşýan şertnamasy kanuny bolup bilmeýär. Onu Ýewropanyň islenlik suwudyna biz onu subut edip berýär. Niýazow bilen Gurban Gulenki göni açyk görnüp duran jenaýatlar indi muň ogly bil eýem muny bir hiç bolmany bir saglyk ýagdaýy üçinem o ekspertizeden geçersen şunu sagdyp şunu sagdyň adam ya kellesi işleýär dip bir doktora kagıl bermeýär. Ya subutnama. Görnüp duran zat. Ol bir ýöne bilem näde prezident bolýan. Oşadarnyň içinde de bolsa onu maý deýliň ýene bir gede. Ýurdun ilatynyň 60 göterimi ýurdun daşynda, Türkmenistanyň daşynda. Türkiýede esasen bir Orsiýet, Ukraina hiç birisi gatnaşmady. Ilatyň 60 göteriminiň gatnaşmadyk saýlawyny kanun diýip bolar birinjiden. Ýok. Şuşulaň şu maňlaýyna dik oturan var konstitusiýada boş kitap. Şolara ýol beren akşam. Diýmek, ogly bir kanun. Atasam ene Öwedgelle Ataýevy türme basyp bir günüň içinde öýde şoň ornuna geçdi. Olam bir kanun. Täp Niýaz ölen ýagdaýyny şol günüň, şol döwrüň diýmen şol günüň konstitusiýasyna laýyklykda prezidentiň wezipesini 3 aýlaýyn ýerine ýetiriji kim bolmaly? Mejlisiň başlygy. Şol günüm mejlisiň başlygy Öwedgelle Ataýew. Bolgu tordu gepem ýok gurrunum. Ol saýlaw oglan etdi, täze prezident saýlanýança şol wezipeni ýerine ýetirýär. Özü saýlanyp bilen akmy. Ýöne bular näme etdiler? Niýazowy tapyrdatyp äkitdiler. Mawzaleyne tarap gelibem ene Gurban Ulyny prezidentin wezipesini ýerine ýetirje dip goýýarlar. On haky ýok. Vice ýa-ni premierin şol wezipeni eýlemäge şol günüň konstitusiýasyna asla hiç de hakam ýok, hukugum ýok. Bular Öwedgelle Ataýew türme basýarlar. Şol günüň özünde de konstitusiýany üýtgedýärler. Şo taýda vice premier hem döwletiň ýa-ni birinji wezipesini ýerine ýetirip biler we saýlanyp bilerdi. Prezidentlik. Ene wassalam. Bular ne bağışlan var boktan kemput yasadılar özlerine gerekli. Hramfın edip oturan oyunu bir açırsa bilen. Manam halk ýuwutdy. Ýöne kanun ýuwdana halkara kanunlary bar. Haýsy halkara kanun şunu tasdikledi. Bular ene her geçen saýlawyny Niýazdan bäri bilen alyp gelýän oyunu bardy. Her geçirýän saýlawyny halkara gözegçiler diýip, ýa-ni SNG'den, Orsiýetden, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gyrgyzstanyň, ine şular ýaly ýurtlardan gözegçi getirýärler. Bularym ýolbaşlaryň hemmesi diktator. Gurban Uly ýaly ýa Niýazow ýaly. Ýa-ni türkmeniň bir sözi bar. Itin guyruğun basmaz diýip. Ine bular näme bir-biriniň guyruğuny basjakmy? Elbette himayet etdiler, gözegçileri geldi.
Ay ine saylowlar ine demokratik şertde geçti deyip gol çekýärler, möhür basýarlar, ondan bilen herdiň goltugyny $100,000, $500,000 salýarlar. Ine bularym hoşal bolup ýygyny öz ýurtlaryna gidýär. Bir hepde keyip çekip, islerini hüýür pergiylerin bilen hyzmatyny. Näme üçin olar ondan saylowlar geçmedi diýsin, demokratik şertde. Ine şeýdi bular özüniň geçiren goşadyrnak üçin näki saylowlaryny halkary gözegçileri diýip şeýdir tasdiklady. O taýda halkaralyk zat ýok, halkary boljak bolsa, onu Ýewropa Birleşiginden doly, hukukly we hakly gözegçiler gatnaşmaly. Gatnaşdymy? Milletimin ogluny ýok. Onda näme sizin pinlen gol çeken kagydym kim onu hasap aldy? Ýok. Onun üçin watandaşlar sussuňyz pes tutmaň, ol anonymal bütün respublika boýunça ulu takyrdy. Ay ine biziň nämelimiz serdarmyzy nämedi? O tak gitdi. Ine gol çekdi. Ay ine şular ýaly biz Hytaý bilen näme boş gurrum. Şol jenayetkar bilen gol çekişýän bolsa onu başlanmaly Hytaýam akylly döwlet ýa milletden. Kanuny ýyzlanarsa. Niraýsyn o? Şoň üçin biz bulary bir adam üçin näle töwereklep bütün sistemany çalışmak üçin aýdyp oturan zatym. Men şuň kysy aýdýan zatymdy. Edatlamy watandaşlar. Men 32 ýyl bäri aýdyp geldim. Ýöne kimdir meni dinlän ýa şu zatlara üns beren ýa konstitusiýadan baş çykaran ýa okajak bolan ýa halkary ýanky mehanizmlaryny biljek bolan, öwrenjek bolan, netije çykarjak bolan halkymyz ýok. Gynansaňam şeýle. Ýöne şuň kun enne düşünüp başlady adamlar. Bular ýaly sistemada ýaşasy gelen hiç kim. Bir tarapdan halkymyz mejbur edip ene gazanç etmäge ýurduň daşyna çykardylar. Ýöne ikinji tarapdan şol halk daşyna çykanyny gördü, beýleki halklaryň durmuşynyň näme derejede ýokardygyny ýa enaýdygyny türkmeniňki bilen deňeşdirendi. Ine şolum bize uly ajy tejribede bolsa, uly tejribe boldy. Indi bu halkyň özüni anlattyrmaýar. Ya öz hakkını giderme, yani şu zatları doğru yetişmek için wagt talap edýärdi. Bilen 32 ýyllap halkın kalbına ya gözüne salan gorkusy, olam yalan gorky. Azalyn boyun alan adam için hiç ýyl gorky ýok bu dünýede, onu men size aýdyp berýän. Bir başa bir ölüm diýip hereket edýän adam öz edýän işini hakykatlygyny bilse, ine şonu ol adam için ölüm howply däl. Hemme kişi ölmeli. Tapawdy näme? Haçan öldüm. Ýöne näme üçin öldüm diýen ine sonra ona wajyp bolup biler. Ýolda bar ýakan maşyn kakdym ýa içkili öldüm ýa watan üçin janyň wepat etdim. Bulan farky bardy. Şoň üçin ine bir tohum gutordy. Bu sistemde gutordy. Diňe Türkmenistanda da Merkez Aziýa dogrulyk gölügini öňkü Sowet respublikalarynyň hemmejigini. Häzir şu bilen Putin kakasy gider, ýadro howpa aýrylar hartlaň üstünden, ine onuň ine bir günni ýaz öwren kömelekke alap bolup ine täze döwletler döret başlar. Ine şolaň bilen ine täze Türkmenistan watandaşlar. Men size şonu ine doğru onam bilen aýdýar. Ýöne şowullara ýetmek üçin ine bize bir belli bir tertipde taýýarlyk gerek. Bizde şo ýok. Orluklar döredilip ýetişlenýär. Orluklar näme üçin gerek? Men ýa bir ýüz gezege aýtdym. Şu yerli dolanır, şu yerli häkimeti, şu orluklaryň üstü bilen siz dolanyrmaly. Ol Aşgabatdan edip bir nowradan siz onu tabin bolmaly däl. Özüňiz ýöretmeli. Yerli häkimeti. Ine Türkmenistanyň içi 100-150 tane yerli häkimet bolsa ine şol döwletdir. Ine şonu aýdýandyym men. Şoň üçin ine seredin, dinlän, özüňize gerek netijeni çykaryň, isleseňiz ine komment ýazyn. Ýurtdaşlar ine şu ýyl aýgytly herekete geçmeli ýyl. Siz isleseňiz, islemeseňiz siýasy wakalar ine daş töweregine bolup dur Türkmenistan. İçinäkilerini meni götü köz üstünde näçeklerini bilenap.
Hem zat size halka bağlı bolupdyr. Şonay da indi. Bolýa ona sag oturuň, saglykda görüşelim vatandaşlar. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.